Salamu aleykum memnunum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü temamız horlanmağın sırrı. Öyle diye horlanmağın sırrı yoktur. Bugün sizi bilen defisit kaloriya näme ve nädip horlanmaly? Defisit kaloriya nädip etmeli? Menden nädip horlanmaly? Ağam nädip horlanmaly? Edir. Şular ýaly soralarda men ýadydım. Eliňizde depteriňizde ruçkaňyzy alyň, hasaplamagyna başlaýyň. Gaty akuratny, gaty dur kelle bilen dinlen. Seredin. Howlga mok hiç gelmen. Defisit kaloriya näme? Defisit kaloriya. Dogry dämi? Diýeli men bir 90 kilo biri, men 90 kilo biri ve men 80 kilo düşmek isleýän. Indi seredin. Hol defisit kaloriyada men şeýle formulany ulanýan. X 33, X 2,2, X 0,3. Bu zat näme zat? Ýoşuk kula näzir öwrenýär. Seredin forman saklamak üçin men ne? Forman saklamak. Men 90 kilo biri ve 90 kilo biri olup men şu kilomy gorajak bolsam, ýagny men kalkulator kelle ýa-da şu saat giýje inanýaňyz men 1.18 işden ýa-da geldim iyi biçmedimem. Men nerede mok içkili yönetici aýdýan kellem gowy däldir. 90'y köpeldi ýa. Ne? 90 kilodan men 90 kilony köpeldi ýa meselem diýen. 33 deňdir näçe? Deňdir 2970. 2970. Men 2970 kaloriya bilen iýsem men semrämogum, horanamogum. Şu kilämde durýan. Indi men 80 kilo düşmek isleýän. Indi seredin. Her kim öz kilosinde hasaplap biler. Indi biz horanmakçy, dogry däm? 80 kilo düşmekçi tapawut ýok. Diýeli 2970-2970'den seredin 300 kaloriya bilen 500 kaloriyadan artykmas minus etmeli däl. Biz ortaça gelin 500 kaloriya alaýaly, gaty ýokardan alaýaly. Aýrýas 500. Näçe bolýar? 2470 deňdir. Matematikam käwagt erwedem näller mektepde 5-çi okuýardym men, prezident partada oturýardym gepin keltesi. 2470, 2470 dogrydan biziň almaly günlük kaloriýamyz 2470 boldy. Indi X 2,2 näme zat? Biziň günlük almaly proteinimiz, ýagny belogumyz. Düşünmeýärlere belok, protein ikisem bir zatdyr. Protein ise paraşok gözüňize gelmesin. Ýok, ol etde, ýumurtkada, tworuk, tapawut ýok. Hemme şol önümlerde bardyr. Indi biz kilämi 80 näme? 80'i köpeldiýäs 2,2 deňdir. 80'i köpeldiýäs 2,2 176. 176 gram belok. Inni seredin, şurada belleştirip gidelim. Her bir gram belok son kaloriyası 4 kaloriya. 1 gram belokda 4 kaloriya var. Yine belok yine kaloriyaları. Uglevotda da 4 1 gramında. Yağda da 9, 1 gram yağda 9 kaloriya vardır. Inni 176'ni köpeldiýäs 4'ü 704 kaloriya berdi. 704. Belki görünmän bilir 704'tür. Inni biz berdi ýağymyzy hasaplaýas. Berdi belogumyzy hasapladyk. Dur men belli bolar ýaly. Belok diýin. Şurada body semem düşünürsiňiz. 80'i yine köpeldiýändir 2,2. Inni yağ 2470'i köpeldiýär 0,3'ü
Deňdir 741 kaloriya. Seredin indi bärde 741 kaloriya. Doğru dämi? Ýağdyň 1 gramyny 9 kaloriya. Indi biz näme diýäs? 741'i bölýäs 9'u. 82 gram yağ kabul edýän ekenik. 82 gram diýip belläýin. Ýagny 82 gram kabul etmeliyimiz. Uglewodu hasaplaýar seredin uglewod. Ugla diýip belledim. Uglewodu hasaplaýar. Biziň almaly kaloriýamyz näçedi? 2470. 2470. Belogyň kaloriýasy näçedi? 704. Goşmak. Ýağınky näçedi? 741. 741. Bul belogyň kaloriýasy helki, bul ýağın kaloriýasy. 704'e 741 goşýas. 704'e goşýas 741. Deňdir 1000 ilki 2000 bärdäk 2470 ýazaly. Ýani biziň öz almaly kaloriýamyzy aýyrýasym 1445. Deňdir näçe? 2470 aýyrmak 1445 deňdir 1025. 1025. Munam uglewody ýene kaloriýa dämiş daýdy. Munam 4'e bölýäs. Bölýäs 4'e. 256 deňdir. Bölýäs 4'e. Doğru dämi? 4 men düşündirip geçeýin. Ýani kaloriýa dämi şol? Munam 1 gram uglewodda 4 kaloriýa bar. Deňdirim 256 eken 256. Görnýär ustada kella gaýdym menen bärini. 256. Ne bilen almaly seredin. Belok uglewod yağ. Doğru dämi? Belogymyz näçe? 176 gram. 76 gram. Uglewodymyz näçe? 256 gram. Yağımız näçe? 82 gram. 82. Ene defisit kaloriya diýip edilýär. Kyn däl, hiç kil kyn däl. Seredin etjek adamy, öwrenjek adamy hiç kil kyn däl. Dogry Gemini, ChatGPT, iskustyw intellektden sorap bilersiňiz, ýöne özüňiz hasaplap öwrenseňiz, wapşe hiç kim gerek däl. Siz özüňize görä saýlaýmaly. Indi bärde bellep geçjek zatlarym bar. Ene belok, mysal üçin 2,12. Hokman 2,12 iýmeli diýip hiç kil kanun ýok. Sen 2 hem iýip bilersiň, 1,8 hem iýip bilersiň meselem. Uglewodum şol. Mysal üçin sen oýnadyp bilersiň. Belog galdyryp düşürüp ýa uglewod galdyryp düşürüp bilersiň. Ýağam şol. Ýağ ýöne gaty möhüm zat. Her kiläňe ortaça 1 gram almaly. Minimum 0,18 almaly kile başyňa. 0,18, 0,17 bolsa 1 gram aljak bolan ýağ hökmen möhümdir. Ýene bir video goýarym bu barada. Nähili iýmitlenmeli, şu nädip hasaplap çykarmaly, mysal üçin belok, mysal güllük nädip dolmaly, olam hökmen men düşündirer, ýöne men düşünükli bollamy kadýan bärde. Kynal. Holanmak diýlende seredin kofe içmek gerek däl ekeni. Holanmak diýlende karset geýmelläl, karset sizi holandyrynok, kofe sizi holandyrynok. Pul hiç. Siz pul çykararsyňyz hem siz kofe satyn alarsyňyz, derman ýa-da karset satyn alarsyňyz, ýene pyskydan satyn alarsyňyz. Pul hiç. Siz saglygyňyz bilen oýnaýaňyz, saglyk. Bir topar klorofilli, dermanlydy, men görýän internetde, men saçym ütesim gelýär. Hiç bir sizi holandyrynok, siz iýmitiňizi saglan. Sen şu kaloriýany iý. Sen şu kaloriýany iý, ha, sen holanmanyň görde. Sen başgalar janyň çekmeýär, iýmeýär. Nädip iýmitlenmeli? Ona men hökmen düşündirerim. Indi ýene bir zat bellek geçsek bärde
Biz 2470 diýdik ha, ene şol holanjak bolak, dogrymy? Ol hemme adamın üçin deň bolman biler. Mysal üçin her adam mysal üçin deň däl. Bir hereketi köpdür, birinin hereketi azdır ýa-da bir başga adam, bir o başga adam, kän tapawutlary bar. Dogry dämi? Şoň üçin sen 2-3 kepde şular öz kaloriýaň minusy ýörap görmeli. Mysal üçin men başladym şu kaloriýadan iýip defitsit kaloriýamdy holanmana başla 3 kepdelep men günne kilami ölçeýän, günne ýerden täretim zadym edýän we arasy hesap iýmen ölçenýän 2-3 kepde ýerlerleýän. Nähili düşüş barmy, durmy? Belki sen ýene bir 200 kaloriýa düşmeli bolarsyň. Belki. Şoň üçin bir %100 hiç geli dogry däl, takminan dogry. Hakykata ýakyn diýilýär, şol hakykata ýakyn. Şoň üçin ol siz oynadyp, siz ütgedik bilersiňiz ýöne esasy hasap şeýlerek. Siz çaý alýaňyz, holandyrýan, ony ýeňiz, ony içýäňiz, bahana tapýaňyz. Size näme gerek? Size iň aňsa açyk zat gerek. Size bir içmeli, çalçak holanmaly. Ýok, holanmak diýilende birazjyk wagt talap edýär, birazjyk sabr gerek. Şonuň üçin howlukmaly, ene size altyn uralyny men öwretdim. Öwrendiňiz diýip umyd edýän. Inneki videoda part 2'de men nähili kaloriýa ýa-da näli ýemit ýerleşdirmeli we bu part 2'si hökmän bolar. Şoň üçin YouTube kanalyma goşulyň. YouTube kanalymda hemme zady men giňişleýän şey diýip düşündirerin. Etjek adama hiç kili bahana ýok, öwrenjek adama da hiç kili bahana ýok. Hanonda YouTube kanalyma goşulyň, janyňyz sag bolsyn, saglykda görüşelim.